uyat eýleýär. Meňli hanım golun diýişläp, bizdenki uyat eýleýär, kädaranyp, uýd ýörüşläp, bizdenki uyat eýleýär. Aşyk kulak goýgulsa-da, syýaz ülüp ýaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze, bizdenki uyat eýleýär. Geyipdir gyzyl ýaşyly, bilmen nedir hal hyýaly, göz ödüp ýomut ahaly, bizdenki uyat eýleýär. Akmal çapmaz ýörey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, aç roýuňy görey diýsem, öwrülüp uyat eýleýär. Görüşeli meňli hanım, istihanım, şerin canım, pırağı dir, din imanım, yettirmez uyat eýleýär.